Osman! Osman! Aynur, meni kakan çağıryan ýaly. Gel gyýdym gelani. Alguşlaňa iň ber gyýdym. Ne yeydi? Azatcan oğlum. Ho kaka. Kuşlara, keyiklere göz kulak bolgun. Ejene de kömek etkin. Arslancan, hani yorani? Oğlum keyikler tuvormagyny daýmagyn. Bol ýa, biz gitdik oğlum. Yor. Bor. Ne? Oğlum, sana renkli kalam getireyim mi? Ho kaka. Ne molly? İyilik mi? Men häzir Aşgabat'a gitmeli. Portfelimi taýýar et. Bolýar. Hawa. Hawa. Arkayn mulay men dakladım tayin edip koydum Hawa. Ne deyip bordu? Hawa. Hemme da tayin edip koydum yer ve yer. Arkayn çıkış ederin. Ne deyip bordu? Bolya. O mesele yani baramson ertir irden çöldü şört bolya. Sağ olun. Bolya. Duş yanacak. Biriktirek. Assalamu alaikum Yusuf babaş. Kovum taplanır. Yusuf babaş, bizim bankımız bilen iş tartıştan hiç vakit ökünmüyorsunuz. Sağ olun Yusuf babaş. Doğraydı yanız. Sağ olun Yusuf babaş. Bolar. 2 günden kärhananyň hasabına geçirilen pulları barlap bilerdiňiz. Bolya. Sağ olun. Kadir.
Problemin maslahatynyň wagtynyň ütgänligini hemmeler habar edensiňler. Hawa. Adamlar gelişämi? Gelişýärler Paytag Alewç. Men olary konferensiýa alary diýen. Bolýa. Ma, Güýi. Paytag Alewç. Ýatlyk diýdiňiz. Düýünü gelinjeme jaň etmän unutma görüň. unutman arkayn bolay. Tuveleme, inni yüzüňizde ýygyrt galmanlar. Men aýdan maslahatlarmy ýatdan çykarma görüň, dönan negeliwine. Min telefonum sumkamda bolmaly. Alo, Alo. Sen nerede? Düşünükli. Her kimin öz gaýgysy kelgiýiň är gaýgysy. edidim. Yeni yarım tağıt. Düşünýärmi? Men häzir tallam taýjak. Görenigit daşar çykarýarlyk del düşünýärmi? Diňläsmem gelenok. Ýoňrakdan pikir etmelekenim. Giýja galmak asla bolmaz. Sen bilýäňe, şuňky duşa gitmek hoýs asla mende ýokdy. Özüň de gideli halis goýmadyň. Dinle meni. Akastym bilen goňur kowşum taýlap goý. Koýnak bilen gaýsty özüm baryp saýlarym. Düşündiňmi? Siz muny näde aýdyňyz? Bar edenim beýderek etdiňiz. Arslan, yetip barýar. Salam. Sire sabrak. Oy. Siz bu maňa däl adamymy kömek edin. O nämçi? Beýdime de canım. Yok gerek däl ödüm. Bolýar. Her gelek çağı doğrumdy men näle ol ödümden bitýär. Hormatly ýolagçylar, bizim program başlap başlady.
Kıyın bir mecmuattan aşağı çekerinin bir sefer vertikinin aşağıdan kalkara aeroportuna konar. Havanın temperatürası 20 gradus mayıl. Baş üstüne üz yerinizde oturun ve bildirilen kemerleri bildirin. Kürsünün arkasına dikeldim. Senin için sağ olun. Ladies and gentlemen, our aircraft started descending and will be landing shortly at Ashgabat International. Oh, this one looks like a head jewelry. Yes, you're right. It's I very saw them interesting. wearing on their head. Very nice. It's very unique. Degrees above zero. Please take your seats and fasten your seatbelts. Adjust your seatbacks to the full upright position. Thank you. سبحان الله في أشقباد درجة الحرارة 22 درجة سبحان الله. Excuse me, fasten your seatbelt, please. Bolya. Başla uğrayın, men size daşar yurtlum kaňyzy öýdipdirin. Maňa hemmekşem türkmen direýdenok. Öýe gaýdyp gelýäňiz diýen. Ha, o nirden bilýäňiz? Sizin gözleriňiz aýdypdyr. Şeylemi. Men 1,5 mil bäri öýde bolmadym. Hawa, öýde bolmadym. Oň ýaly bolsa, paýtagtymy sizi geň alyrsa gerek. Ine görersiňiz. Şeylemi. Kakı! Ay kakı! Oh! Köp garaşdy oğlum. Kakı! Esselamu aleyküm kakı. Wa aleykümselam oğlum. Sagaman geldin mi? Geldim kakı. Tuveleme. Sen ejin pakirin meňdäşini. Taşlandın ama ak görünü uraptır. Saçtır ağarmak bilen, yaştır könülmek bilen kaka. Saçımı da ağarıp, bir garrasagam, yine tuğuluma garrama alsan kaka. Canım alat etme. Sen medat goý bolar. Aýgytmegin bolýarmy? Sen otoň bolmaýasyňdyr. Näme gerek bolsa aýt aýgyn, men gelerim. Kandur, Näme bolýar? men adamymy burada aýtmaly. Kagyt görýärmi? Gördüňmi? Bar, kaňa dostlaň araşýandyr. Menin tep doğurjak däl. Doğurjak däl. Men gidip ýatjak. Düşündüňmi? Kagyt görýärmi? Bar. Sag bol. Hemmelere salam aýt. Bolya. Hök man aýdaryn. Bolya. Siz goýsy 35 0 alsa çaň edeň. Siz oturun, öyle kanayç. Minister, daşır yurt mihmanlarla gitti. Giyçirak geleymese? Goýsy men sizi atyza çay demläp berin. Yok, adarı kalmam. Çay özüm yok. Öyle kanayç.
İşin ahırına çenli, minister gelmese, on kömekçisi Kadir, giyeceğin bir vaatına çenli, kavulxanda telefonun yanına oturuyor. Siz ona can edip bilersiniz. Şey deyseniz-le. Yok, men hökman garaşmaly. Hökman garaşaymaly. Havadan geliyim lan. Salam aleyküm. Salam. Didarjan ejep taqaty. Hava. Bir size Bu maňa mi? Sağ ol. Sağ olun. Ýetini gowdany. Alad etmeň oguljaňa gül ýaly bolar. Elinize. Bağışlaň men gyssaňa. Sağ Sağ olun. olun. Tamam. Sağ olun. Ertir hemmemi üýşört inşallah. Hoftara şun işe qoly. Menem ertire oya elin. Kemaljan ýadak geler. Bir adem diňizin altyn edim. Bara oğlum. Eşiklerini salış, elini ödüňi ýuw. Senin janam sen gowurýan kutaplaryň bişirip goýdy. Bağışla kaka, men hökman gidäýmeli. Men mundan bir küçük gün gelmeli bolýan käbir sebäpleri ora gelip bilmedim. Men şuň oglanlar bilen hökman duguşmaly, par duguşum bar kaka. Bir kuş saatdan soň dolanyp gelerin, ikimiz arkaýyn gürleşer. Şynjanyňam bisiren kutaplaryny lap gataýar. Näde ediňe Kemaljan? Sen ýadak gelendiň agry. Ençime taýatlap uçurda uçup geldiň agry. Bağışla kaka, men hökman gitmeli. Oglanlara söz verdim, sözümde hökman tapylaýmaly. Eşiklerim çalşdygym bolany. Meret qoly. Meret qoly. Bu senmi? Oh! Avadan? Bana mı? Sen mi gıyır? Ova. Biz tüytümenim de. Belli del bolayma. 20 yılda geçmedik yer. Şobursa ziyaretin. Yok. Sen hat uğudalaşıptın. Boy sana. Gelmeden kucaklayın. Dur. Yok. Doğan hükümle kucaklayın. Gel. Yok. Dur. Ahmet, sen häzirlikçe gidiver. Ölüm can eder. Sen 20 yıllap garaşmadın, gözlerdin, görüşürdün. Aten Başta uravadan. Uy yoksa da Hatice nerede? Men onu görem okul. Hatice çağı doğruya. O ne ki çağı doğruya. Hut şu gün mi? Hut şu gün. Gel onunla men seni uyamıyor. Durun bilece uzaklaşalayım. Kemal. Sen mi? Dur. Sen fiillayla Kemal. Fiillay ver 40 yaşında saçın renk Ana, yapıyor. birinciler gelip duruyor. Vay, hak hiç olur da. Kemalcan. Gel uzaklaşalayım. Hağlık mı dost? Salam avadan. Salam Kemal.
Tüveleme. Hani Hatice nerede? Hatice? Hatice Hatice çağırdı oraya. Bayan nerede doğruya? Çok bolyan. Fayta. Selamun aleyküm. Ay tüveleme. Gelin edip Ay be. Har görüşüm ya. Hani fayta gel. Gelinler. Ay Kim alacağını buraya. Tanımamadan. Ay görüşüm yalla. Yanlış yapıyorum ben vallahi. İyice alırım. İyilenim dedim onu. Hatice derdi. Kastımım var. Yok mu öyle kururum. Ay öyle utanan okmay. İyice almak manglayını yazıp durur. Näme öyle utanağlık? Ay ütken vaktimal onu kette başlık olup durur. Ay ne bileyim. Direktör. Öwelek mektebi direktori bolaytmy? Yok o Gorohan'ın direktörü. Ay kormayın orada. Nerede direktör? Näme şeydi? Direktöre karasar dururuz mu? Elbette durur. Yok. Elbette karasar. Yok Yine girelim. restoranın içinde karasar. Yarın mı? Gittik. Gittik. Anavadan. Yürüm. Gidelim. Hemme da tayin mi? Sizin aýdysyňy ýal etdik. Arkaym oğlum, hemme da tayin başlık. Aksamza oğlum gelýän mehmanlar ýöne adamlar däldir. Ana öldürüm gelýär. Hoş gördük edil mehmanlar. Salam. Gelin de geçiverim. Sağ olun. Seyredin erbidin musaymıdır. Ön neyli, inni neyli olup dur. 20 yıl bundan ön, bivecem biçetleri utaplarım tağım, şimdi bakın benden o. Son neydi ne? Vah şu utaplar doyagarım iyi mi bilmedik de. Ve o vakitler cüyümüzde ituğlu yani. Son neydi ne? Oğlanlar, bivecemizin bu taapların yine şu yerde durur yerde. Bizim oturan stolumuzdan yine şu yerdedi. Doğru. Anılar ya Allah'ay. 20 yıl bundan şu yerde bir diploma diyor. Barda dikkat. Biz sonuna 20 yıldan soň hot şu günde. Şu tağatta. Duş işmonlayıp bir-birimize vaada veripdik. İne duruştular. Oğlanlar böyle yok mu? Böyle gerek. Canım aldı bu taksiz. Böyle pulumuz yok mu? Ne? Gereğin pulu olsun. Mine? Yok. Onu versen kaytarısını vermez ne tıkadan. Seret de. Men pulçulara bile de. Yine böyle bulat. Bolay sağ ol. Kork gözle. Hayır ha. Kaçan görsen yedir şu tapandan tapanı alır. Bu anda doğmak verecek yani. Öde ölümümüzde. Hot şeyler. Edil halin ödün ne? Gelip bir hokka çıkarmadı tüf yedim diye. Ay men kim olacak geldi. Hiç bolonok da bolonok. Ay ne bolonok kovaysın o da. Ya yeni taksif filan kadap edin başma. Taksifin ne ama minister bile bolonok. Minister bilen? Hogo. Değişen adamlar ya. Men onunla duşum oldum. Karıştım bolmadı. Ayıttı mı? Gördün mü? He. Näme böyle yitirip tapanyal seyrediyanlar? Yöne 20 yıllar görüşmemizsin. Uy, men samsık kalan helige mundayttırna. Bağışlan. Bağışlan. Ay, tüveleme. Ne diye? Tamam, bağışlan. Tamam. Gel. Telefon. He. Telefon. Ne mi oluyor? Hangi telefon? İneyim. Şu telefonu versene bana. Sağ ol. Alo. Benim hanım mı?
Maňa mi? Nobat çerekçiyim. Men gygyrýanmy? Bagşawry gygyrýan bolsam. Men ödedim istem oga. Men mi? Men kim ay? Hay. Men neme? O her bir size gelin etdim. Hova Hatice şoň janyany äri. Hut şey diýämi? Hatice gaty alsazyktır. He? Doktor bilen arxin keypçek verdin niye? Görle bunu. He? Yoldaşları salamayt diyem. Aydarım. Hükman aydarım. Bolya. Bizim adımızdan salamayt. Bol. Ho. Neme? Men telefonum mi? Telefon oraya. Telefon ne açıversin? Can, yazma bil telefonu. 36 26 96. Hova bir garaşya. Me al şunu. Goýul sen dursun. Ay yok. Men bu näre ulanmadygyny bilem oga. Owada ýaşaýanlygyň besbelli de. Ay seňem Parisde ýaşamaýanyny bildirýärler. Parisde ýaşamasamam, Parisde bolarma hakdyr dogan. Soň sapar men Parisde bolamda dünýä belli firmaň öňümi, Norkadan tikilen postsun, gaşlary gymmat ýüzükdir şaýfepleri, kosmetikalar satyn aldım. Wah, şoňadyr şaýfep giyim gejim eskijinde orta bolýar da. Şu şereweli diline bak berdiýseler, 2 pay berilen ýaly. Şu kızı talip yıllarına doğmuş noktalar ha. Söyleder mi? Doğru sözlüğün dostu yok değil mi emidirler? Ya sidemay. Bir-birinizden kim almaca korkup dursanız? Mayın tapta çakçak bolup durdu adamlar. Doğrusunu aytsan size yaramacak korkup dururlar bir hili. Otursana. Beyli akıllı sıran olyam. Ana, yeni bir da diyecek olyam. Ne? Ana diyen bol. Dilin aynadıp dursun. Talip kan. Petinkan ökçetini kaçırıp gözlep yönünün yadından çıktım. Bunları közmeyecek bol. Başa kaybolar yorurdu. Durun. Meret kuleni näha keprekleýäňiz. Näme diýseňizem aramyzda Meret kuldan mysapyrymız ýokdy. Kaçan görseň uly ýaly sülmere. Sinip, sarkıp, yüzden aşağı salıp asıl adamın işi olmaz. Katı bir beyem diyiverme havada. Ne yani? Suğun susakandan yigidin aşağı bakanın korkup gezerim var. Ay bu şunu kılav vermeseniz de. Han dost senden başlary. Gurrun ver. Näme iş bilen meşgul bolýan? Ay bidem näme? Bu dünýede gurhanlyk iş bitirmesegem etrap häkiminiň birinji orunmasaryny jan ýaly äri bolup berendir. Hatice, hekimin orunmasarı bolayıpmy? Birinji orunmasary. Tu öyle mi? Ödüm näme işleýän? Ödüm mi? Ödüm oğlu mektebinde muallimçilik edýän. Oğulluň ýerden artan oýanyňyz barmy? Ine bu meselede de Hudaýa şükür iýlen kim galamyz ok. Hatice kimiz 8 sany maýsy aljak ülpüllep çykdyran gyýjagallar dünýä ýerine äýmersmi? Berekelli. Görsene bunu. 8 sany özleri maýda aljak. Olurmy şunda bir dogmacık bolmadymy? Bolmady. Ýöne şu ýeje bolmaga tahtymad. Men gaýtman kam Hatijan bebekana eltdim. 9-njy ýylda garaşýar. Hasamyz boýunça şu gerek Lukman ogul bolaýmaly. Ay berekelli. Ağzından Hudaý eşitdin. Sag bol abadan. Senem oğlum. Hatice häkimiň orunmasary. Munça çağan Hasan dünýäge indirip geçýänler. Ata babalarymyzyň işlerinde kul ýaly işle gedende beg ýaly gezdiýen sözüni eýerip eden işimiz boldy da. Almatın allın gerek. Hay sen mi? Ey oğlurlar, ýagşyň ýagaýşyny. Ýörüň fiýlali. Bah. Be. Tu öleme.
Yagaş. Kemal, bu zatlar sen tekliğinden gurnarlymy? Yürekler küýtänne, köňüller sarlaşmak bilen bolýar dostum. Ýöne kakam bilen iňagana gurlaşymy bilmedim, gün bäri gaýtdym. Ýokda Serdaraga näli? Ýagdaýlaryny çyk. Hiç nenen gel. Salam aýtdy. Serdar ağa, biziň adymyzdanam salam aýt. Oglanlar, belkem bir odalkylarymyz ýaly bizinkide ýüşürs. Kakam abegelerdi. Öňde de biri, ey, hanım en boş wagtym sen ýüredi diýip uğla verenmiş. Dogry aýtsam Kemal, mene bankda işläp, öýmede mihman. Kellemde de anlar, götürümler, karz kowullar, hata pedipler. Ay, heyrinmesene paytyk. Hata pesibe gelenler seni hemişe bizden ökdedin. Eşitişime göre Iqtisadi Institutdan tapawutlyny diplom bilen oturupdyň. O dogry. Bolýar. Elbetde. Bolýar, tawur. İş bilen hünärmenliň döwri ýetip geldi. Avadan halyňy çykjora. Ikimizin soňky duşumyzdan soň näçe wagt geçdi. Şu ýekeliň, şu boýuň, şu görmegiň bilen ýeke gezip ýörjekmi? Görüşüň ýaly. Ýa-da görnýäňli. Agyr operasiýa etmeli boldy. Oglanjak. 9 ýaşynda. Dogy ýüregi agyrlykeny. Şoly boldy dämi? Hudaýa şükür. Ellerine güller bitsin çoracan. Ola dogry. Eşdämi? Biziň süýgül mukamy diýen ýa. Way. Dogrudan ama. Yürü. Barmaklarym türgelleşdirýän. Kemal, gelin talip ýyllaryma ýatlalyk. Seni esas çal. Döndü canım aýdym aýtsyn. Ne diýäňiz? Näçe ýyl bäri men pianinoň başyna oturup görmegi. Hani bol nädiň çektirip durmasyna? Hani? Bol. Vay avadan bulary. Men näçe ýyl bäri aýdym oga. Men haýyş edýän. Hanamadan başla.
Taliplik yıllarım, ovodun yıllar. Taliplik yıllarım, acayip yıllar. Gönlümüze umman olup coşuyor. Taliplik yılları, ovodun yıllar. Dostu yarı yara duşuyor. Taliplik yılları, acayip yıllar. Dünya sınav durmuş sınav yok sınav. Güçlenir geçilir sınav. Pınhanlarım açıl dumanı dünya. Rövşen geleceğimiz aydın görünüyor. Gönlümüzde umman olup coşuyor. Taliplik yılları odan yıllar. Dostu yarı duşuyor. Taliplik yılları acayip yıllar. Gönlümüzde umman olup coşuyor. Taliplik yılları odan yıllar. Dostu yarı duşuyor. Taliplik yılları acayip yıllar. Hormatly mehmanlar. İnni bolsa aynalı dara geçmeni haýyş edýän. Tamam. Yürün onunla. Yürün. Yürün. Hani yürün? Yürün. Aynen. Par koydu hatta. Hani? Öyle gel geç. Oğlanlar, balyalı tağımları titretip koymak bolmadı ha. Başlalı. Gelin kardeşler, ilki bilen dirimiz bir duğulalıyım. Vah, Doğru ayken. derimiz duğulalıyın diline döneyim. Uzokluğun bokurdoktan zat geçirilen nedir? Anonla başlayın. Meret dolu. Ha? Hey, dur. Sen bar şemleri yak. Bana ver. Bu benim ödeyişim. Meşerat insaniyetin hemişe hemrası bolupdyr. Men çakımçak bolsa, adam iň ardyly, iň dana pikirlerini şu awlukdan dağdan soň aýdyp başlaýar. Ýöne biz bu giýje o zatlardan gaçyrmaly. Akylly görlemäge her haçanam wagt tapar. Doğru aýdýan. Biz bu giýje iýmeli, içmeli, şatlanmaly, deňjalmaly. Omar Hayyam aýdyp durar. Meýçip göwnümiz gel şad edeliň, gelerden, geçerden hem yad edeliň. Gamlayna batan bu ýetir göwni. Akıl dudağından azad edin. Oğullar, gelin kime moda bir beyimçi belleri. Beyimçi Kemal olmalı. Tüys bolaycı. Elbette Kemal. Bolya. Bolya, men razy. Onda näme bolar? Dostlar. Dogallar. Bu giýje biziň ählimiz üçin üýtgeşik giýje. 20 ýyl adam ömrü üçin uly möwrit bolmasa da bolýan näler? Ýöne şu geçen 20 ýylyň içinde durmuş biziň her birimizi bir ýere eltip taşlady. Her näme de bolsa aramyzda täli kysmatyndan näýilämiz. Ýokmy gaýdy? Hudaýa şükür. Eger şeýle bolsa, ona emmedat yer beýer. 20 ýyl mundan odal, şu iýje, şu ýerde duşşolyň diýip badalaşanymyzda, biziň Türkmenistan watanymyz täze asyra,
täze 1000 ýyllyga garaşly döwlet bolup gadam basar diýip hiç birimiň kellämide de gelen okdy. Dogry aýdýaň. Bir ädir öz ykbalyny, öz elini alan, öz watanymyzda tutýarys. Biz hakykatdanam bagtly adamlar. Menne bir şeýle teklip bar. İlkinji toosy hemmämiz aýdaly. Her kim gysgaçyk, ýöne ýüregindäki iň arzyly pikirlerini aýtmaly edeliň. Razymysyňyz? Men Ona kim başlajak? Paýtyk aýdaýsyň. Ha. Paýtyk? Qadırdanlar. Oğuzlar zamanatından gaýdan rowayatdan belli bolşuna göre yer şary öküdüň gerşinde durýarmyş. Antik rowayatlarda bolsa yeri 3 tane kit saklaýarmyş diýerler. 3 tane pil saklaýarmyş diýen gurrunam bar. Men pikirim boýunça demini diňe şahsiýetler özgerdenlerine saklaýarmyş. Şahsiýet bolmak üçin şahsi üstünlüklerimiz için senin diyecek bolýan. Be, berekella. Men aýdaýyn. Asmanny Allah, zemin üstüne adam. İkisini bir-birine çatlayan mühimliklerin biri perdent bolmaly. Biz, ýagny Hatice kimiz, 8 sancak, maysa ýaly, ülpülläp çykdyran gyýyjagalar dünýäge indirip galandyk. Gülmän. Bu iňen par mesele. Ödüm adamlardan geleceği bilen bağlı mesele. Gelin, bizim ömrümüz, asıllı duygu pikirlerimiz, bizden önceki çağlarımızda dowamyn tapsın. Çağlar bizim geleceğimiz. Gelecek için. Berekella. Geleceğimiz için. Mene dogusy nähili söz, nutuk söz aýdyp bolar kadip alada galyp otyrdım. Meret gulyň sözleri ýüregime jünk bolaýdy. Heýde kökü köglenen darat güllermi? İnsanyň kökü önelgesinde hem keremli toprağındadır diýip gaty dogry aýdýarlar. Keremli toprak diýip men daşymyz gurşap alan tebigat aýdýanna adam tebigatyň uçypsyza tikesi diýerler. Tikesi bolsa da tebigatyň başyna oyun salyp dünýäň muşakkatlygyny artdyrýan ýene şol adam. Öz oturan şahaňa palturmak. Ay ýok. Onun ýerine haramlyk fısradyp ýören lolluň öňüne alaýmasak. Dur. Niye haw? Aýdol, sen toos aýdyp dursaňa. Men ministre jaň etmeli. Meselen çurt ketip çödäýmese. Ay, dursana haw, bu näme üçin içmeli? Ine demek direktor bolsak bolşy. Koy gitsinler. Adam bilen tebigatyň sarlaşygy üçin nejek bolýar biziňe ölik. Haw, ine men hut şunu aýtjak boldum da haw. Hey, ana oturdun ha. Inni kim? Wepaň ýagty ýadyýarlyk üçin.
Sırany yakın. Avadan otur. Men elbette Wopan ýagtyýarlygy üçin tos götürmäge garşy däl. Ýöne bugün ölen adam hakda. Öge bir hilraga bolýaray. Hiç hilem däl. Mene gollayan. Biz dogurdanam bu gece Wepan keremli ruhuny hormatlap tost götürmelim kak diýen. Wepa biziň geçmişimiz ahiri. Bugünkü şahatlykly davaraly gününe ay men bilmedim. Görüň da ödüňiz. Ay oğlum, sen näme? Gupan ýagtyýarlygy üçin tos götürmäge garşymy? Kim onu niye? Düşünün ahiri. Her kıladın öde gurutgusy bara. Mene şonu aýtjak bolýan. Men üçin tapagy ýok. Yer bolýan. Gelin içeliň. Awala içeliň lay. Yok, meni bağışla. Näme bolýarak meni düşünüm. Wepa bolmadyk bolsa, dostuňmydan bolmady, duşuňmydan. Bu ýemden bolmady. Kim sen bilmele? Wepa biziň dostuňmyzyň binasy. Siz Wepa bilen bagly her bir zady hemişe ululdyk gurrun edýärdiňiz. Häzirim şeýle? Onsoňam şu gurrun bilen ýerdälmi kädiýän şu ýeje. Näme üçin paýdyk? Biz mydama duşup duramyz oga. Ay dogullar, gelin şu gurrun goýalyňla. Abadan, Hanyň köşeşsene. Rahatlan. sen bilýän adyn. Hiç ýadymdan çyk. O olay. Goýalyň lay şu gurrunlar. Ýeliň içini diň zalalyň ha. Şeýdeliň lay. Başlady onu. Yok. Men düşünesim gelýär. Wepa hakynda haýsy bir zady biz ululdyp gurrun etmişik. Aýtynma şu. Beh, näde berdiňiz ay? Men kemterdadım. Olum hakikat aýtma gowurýanlygym. Ine şu da size yaramajak bolýar. Ýöne meni şeýle kılıgyň barlygyny siz Talip kanydan bilýärdiňiz. Biz seninle başka kılıklan barlığına milyadık. Düşünmedim. Onsoňam biz diýip özüňden başga kim gödeňini tutýar? Aydaly meni. Näme ýalanmy? Ýöne biz hemişe geçirimlik edýärdik. Gurrun bet kılıkları barada däl. Bet kılıkları biziň belki hemmemizde vardır. Ýöne Wepa meselesini. Oň bize bolan dostluk, dogolluk, mehri meselesini. Men sen bilen hiç kaçan ılalaşman paýdyk. Can oğullar, haýyş diýen, ýalbarýan, şu kölegöri gurrunları goýaýyň daýynny. Biz 20 ýyllap duşmadyk, bir-birimize aýdara diýer zat käni. Gelin şeýdeliň. Mene garşy da. Özüňiz bir hili togurlany bolyberdiňiz. Ýogsam men Wepany sizden gowurmasam erbet göremokduma? Ine sen ýaňy agdyň doldurup şahsy üstünlük, şahsiýet bolmak barada söz sözlediň. Men pikirimçe Wepa tüz şahsiýetdi.
Meret Guli. Aydali men sen bu pikirimle alalaşmayan. Näme üçin? Sebebi adamın şahsiyetli on edim kılım bilen ölçüli. Gopa näme edipmiş? Şu hürümler näme gerekke? Bağışlan. Men beýle zatlar diýmelem derdim. Ödüňiz mejbur etdiňiz-de. Siz Gopany arşa götürüp onu 7 dereň şiir edip goýduňyz. Ýok. Gopa şiir däldi. Diýmek sen şiirde. Ne hak edäçeken dost. Ağarıp öňe düşmetemem garalyp ýyla galmaýarlym hak. Kandidatlygymy oradym. Doktor boljak bolup ber. Ulu wezipe, iş, at, avray. Bular hakda aýtmasam bar. Bu dereceler ýöne ýerden gelenok. Han aýt da. Sen Gopaň näme etmiş? Yok, aýt da sen Gopaň näme etmiş? Durun, köşeşleňiz näme? Näme diýäňiz? Boşuňyz näme law? Otur. Siz maňa şeýle bir seredýäňiz boli. Hamara Gopa men ganlar duşmanym bolup, onu men öldüreni alyp görýäňiz. Paytyk, dilim diýäni gulagyň işdiýärmi? Men aklymy hiç şaşan ýetirýän näler. Gopa hakdy bolsa gowy goýalyň. Siz ona bolan dostluk duýguňyz barada gurrun edýäňiz bolu men keçebem darygy berýär. Näme üçin paytyk? Sebebi sizin hiç biriňizem Gopa hakyky dost bolmanyňyz. Yalan. Ey, sen bana otursan ay. Şey diýmege neniň diliň bar ýa sen? Ay biýe. Bir ýyl bolýar. Bilýäňiz näme? Paytyk dogry aýdýar. Ay, goýsan ay. Men her gedip Gopany ýatlanymda özümi bir hili günäkär ýalyýan. Dur. Sen bir da diýjek bolýan ýöne bulaşdyrýan. Kemal hiç adam bulaşdyran ok. Sen bir dursana ho. Bolşuň näle o sen? Düşünjek bolýan. Paytyk. Meret Guli. Gözüňize başyňyza döneýin. Köýne saman togurmak näme gerek? Serediňe ho bal ýalyna harlar buğda dönüp barýar. Gowsy gelin. Wepan keremli ruhuny hormatlap toz götüreliň. Wessalam, wepaly gurrun tamam. Gelin şey dereyim. Bugün bir yere biz dinç almak için yığnaştık. Yok. Şu meseleň änine şäňli yetmän, diýişimiň kirni açman. Meret Gul dogry aýdýar. Oglanlar, bu ýerde hiç tat yok. Men özüm hakda aýdýan. Şu 20 ýylyň içinde müýnüm Madrid'de okdum. Belki men ýalňyşýandyr. Aýsynlar, ýüdüm aýsynlar. Biz bir-birimizden hiç tat ýaşyrmalar. Wepa hakda her bir zat diňlemek meň üçin ýeňildi. Ýöne Näme diýseňiz lan dogonlar. Gadyrdanlarym, meňe öz aladam özüme ýetik. A siz bolsaňyz, ay men gowsy gidip ministre jaň edeýin lay. Hana ýak çeksen aw. Ýürege düşdüň ay. Hani otur. Bulara yaran boljak beýlay. Yadyňyza düşýärmi?
Wepa laýyk 21 ýyl mundan odal mart aýynyň 7-sinde wepat bolupdy. Bir o wagt 4-nji kursyň taliplerdik. Oň näil ýagdaýda helak bolanam ýadymyzda. Barlyk idaralary Wepany hilakçylyga tedewar eden ýagdaýlary dikkat bilen dermediler. Dağlyk, büýşül çabga, dağdan inen fil, oň minip barýan maşyny agdaryp, ony öz aýlawly lawyryna dolap gidýär. Şeýdip Wepa helak bolýar, işem ýapylýar. Hut şeýle, näme, şeýle däliýek bolýarmy? Şeýle. Eger ýadyňyzda bolsa, Wepa şo ýagşlygyň owa gidipdi. Tebäbi oň ýylyna telegrama gelipdi. O nämen telegramasy? 4 söz. Zöhre agyr halına yetiş. Agyr halda? O zöhreň sir gowlanlygy hakynda maňa hiç da aýtmady. Näme üçin aýtmadyka? Sen Zöhreň kimdigini bilen oga? O näme üçin bilemem. Zöhre Wepaň gyzy. Sen Wepaň gyzynyň bardygyny bilebem. Zöhreň Wepanyň gyzdygyny sen kimden eşitdin? Mene hiç zat düşünemok. Wepa aýalynyň ýaşysynyň aýrylandygyny. Gyzynyň 5 ýaşyndadygyny. Onu atasynyň ýanyna galyryp, özüniň hem okuwa gaýdandygyny aýdypdy. Ýör. Geç. Ýadyňyzda bolsa, Wepa obada kakasynyň ýaşaýan jaýynyň üstüniň çöküp başlandygy. Şonu bejermeli hakyny kän gaýtalardy. Biri Wepaň obasyna gidip, şo jaý bejermäk istek bildiripdik. Ýöne näme düşünür gitmedik. Meňem ýadyma düşýär. Doğrudanım näme üçin gitmedik ha? Men şo wagtlar Wepaň kakasynyň adyny bilemokdum. Wepaň kakasy Avleten ağa, öz artacağı Zöhre bilen bile ýaşaýardy. Elbetde atalyk ýylyň gündarasy erbedem däldi. Oja ýüreg agyrlan bolsa owaň miýgöçük bagana sakçylyk edýärdi. Wepa elbetde olary alady edýärdi. O şäherde okuwdan daşary işläp, gazanç edip olary puly berýärdi. Siz bilýänsiňiz, Wepa kägijiler zymdiýat bolýardy. Asyl ol wagondan ýük düşürýän ekeni. Men bu zatlardan habarsyzam. Mene Wepaň gyzynyň bardygyny bilemokdum. Onu bizden ýaşdyrmak näme gerek boldyka? Olaň öz işi. Her ýüregiň öz derdi bolýar. Onu hemmekşe aýdyp bolýam näme? Ýok, bu beýle däl. Beýir werimizden hiç zady ýaşyrmaly dälip ödüňiz aýtdyňyz ahyrym.
Ya bu zatlar wepa degişiller mi di? Haytık. Häzir mesele o hakda değil. Ontoňam sana galmandyr. O nämçin? O nämçin maňa galmandyr? Ya men kesekimi? Kardeşler, köşeş aýtaňyz lan ho. Ontoňam gelin şuurunlar bese däýeliň. Nämçin biz wepaň bu etmişine gözümiz yumup kulağımız takmanmışyk. Siz onu ene süýtdeýin arasa bäbeg edip koýduňyzmy? Paýtyk köşeşlerine ho edil towerlen ýadla bolşuň, näme tüýtläň? Hayır sanay. Bolýalay, den boldy. Otur. Ýaňy wepany ýatlap özüm bir hili günäkär ýaly duýýan diýemde men Wepany halat edip bolardy diýjek bolýan. Şoň mart aýynyň 7-si. Agşamara. Wepa men ýanyma gelipdi. Wagt bilen bolsam, duýan bolsam men onu saklamajakmy? Muninga Kemaljan ýolunur duran dünýäni hak ýola düşürjek bolmaklyk bolýar. Näme diýäň bi? Jığılıp sana hoşan bi. Sen aklından beri. Diýmek, Wepaň ölümine mene münäkär bolýanna. sen näme üçin günäkär bolýan? Sebäbi şoň agşamara Wepa meňe ýanyma gelipdi. Gördüňizmi? Uy, onni seňe şoň agşamara Wepa meňe ýanyma gelipdi. Nämçi? Awadan sorady. Onu gözläp Lukmanlar institutynyň ýatakanasyna barypdyr. Tapmandyr. Awadan meň ýanymdan gaýdypdyr. Oğlanlar, men ne bir teklip var. Gelin häzir her ýerimiz şo 7 mart günü nirede we näme iş bilen meşgul bolanymyzy ýatlalyň. Muň näme geregi bar? Oğlanlar biderek samahyllamaga meňe wagtym ýok. Her kim agdyna geleni aýdyp oturjak bolsa, bu iýje gurrun utarmaz. Paýtyk, gurrun biziň ey görýän adamymyz barada bar ýa. Şo kara gulleri ýatlap, Wepaň nurany keşfini gödüňine getirmek biziň üçin ýakymly dälmidir? Hana oğlanlar, oturun. Öwülük. Geç. Otur. Aýdy berin. Şoň ir bilen men bazara gittim. Aýallaryň bayramçylygy ýetip gelýärdi. Bazardan odur alyp yatakana dolanyp geldim. Nahar atardım. Umut ýadymda, daşarda ýagşy ýaýady.
İlke şıtır pütür etdi. Soňam çağla ýagdy. Arasyny jüýüňem gaçýady diýen. Ahir ýaş bir sadyrgyn ýagmagy durdy. Köçeleri ýaşyň suw hiledenini bilýän. Sen bilýän Dönücan. Men kursaş joramyň kıdadım. Ol durmuşa çykýady. Taýýarlyk görýärdi. Men uzakly gün giýjeti bilen şoňkuda boldum. A men şo giýje. Bäbi kana bilen ýatakkanaň aralygyny gatnap dagmatyrdım. Sebäbi ilkinji gyýdymy? Tumorjan dünýä edmeli. Oglanlar, maňa öýüňiz bele. Wagt maňa beret. Ömrümiň köp bölegini kuşda oýnap geçirdim. Dogry dämi? Şoň howaýda kysynç bolansoň, hiç ýere çykman ýatakhanada men ýollaşlarym bilen kuşda oýnap otyrdım. Ýadyma düşýär. Mene daklat ýazýardym. Näme ýazýardym? Daklat. Sebäbi konferensiýada çykyş etmeli. Mene şo güýje ýadymda öýde boldum. Bağışlan. Şuň hyýal ýadymda. Ýagyş diňmän ýagýardy. Wöpa ýanyma gelenine entek garaňkam düşmänni. Ýagyş bolsa has güýjäpdi. Häzirim gözüm öňünde. Oň gelişi, giýirişi, garaýşy, plaşynyň ýakas gallyrlygy, mazaly ezilen ekeni. Buýra taşlary maňlaýyna dökülüp, olardan damjalar tiýirilip, ýüzüne düşýärdi. O wagdelliydi. Erti bir gün bayramçylyk. Ýollaş borsun, hem de owany görersiň. Zaýmydyň sojaga çöken ýerini bejererdi. Şonna wapa ýylgyrtda. Belkem aýallar bayramynyň hatyryna bir-iki bulgurçyk arazyga götürdi. Elbetde men gidip bilmejegimi aýtdym. Sebäbi şo gün men konferensiýada çykyş etmelidim. Sen şonna wapada hiç geli ütköşüklik duymadyňmy? Ay yok. Göwnüme olmasa, onu söz bilen aňladyp bolmaja kowsala gaplanýarly. Ýöne maňa işlada aýtmady. Derrewim çykyp gitdi. Şo güýje wöpa meňem ýanyma gelipdi. Ýadyma düşýär. Ýatakhanada bäş bolup kuşda oýnap otyrdyk. Wöpa gelip bir salym ýanymyzda durdy. Ýöne oturmady. Men elbette keypine gelenleri öýtdim. Söz atmadım, habarynam almadım. Siz kuştuň jadysyny bilýäňiz-de. Kellem alyp gidipdir. Bir seresem ol ýok. Gidipdir. Kuş. Asıl inni bolly. Wöpa meňem ýanyma o wagdellime gelen bolmaly. Wah aýdaýmala. Giderdim. Hökman giderdim. İlk akşamdy. Abadan sorady. Menim salgy berdim. O wagtda bir zatlara diýdi. Men üns vermedim. O maňa hat görkezdi. Siz o hatı okaq görün bolsadyňyz. Hatı uruşda adamsyny hem ogluny ýitiren bir garry ene ýollapdyr. O hatyny Wöpaň radioda çalan bir sady hakynda ýatdyr. Şu sady dinlänni, yaraly ýüreginiň zatynyň bir neme gowşaýanlygy, çökün köňlüniň giňeýänligini
Ona alkışay diyanmağa hakkında yazıptır. Yaşırcık değil, men o hatı okap ağladım. Siz bilýäňiz Wepa degişgenni. Ol oýunlyga salyp, ýagyşlygyň gözi ýaş dökmän goýsana. Onsuzam daş töwerek, fil suw diýdi. O janygyp, ýene bir zatlar diýýärdi. Özüm erwet tolunýardy. Ýöne men hiç zat eşdemokdum. Sebäbi gulagymy gumdy kılanyarly. Inni pikir edýän gölen o men hem ýanyma kömek sorak gelen bolmaly. A men bolsam gözi ýaş döken bolup. Ah, men samsyk. Bir saat geçti geçenlerde men dakladım taşlap yatakana algadım. Wepany gözledim. Tapmadım. Oleýem giden ekeni. Oşo wagt men ýanymdady. Men uğrayın. Avadan beýdip ödün horlamasyna? Degmäň. Goý aglasyn. Wepa onu hemmemizden ýakynly. Yürü. Otur. Men oň içgilligini şo wagda duydum. Men inni düşünüp başladım. Şo pyrsatda nämedir bir zat ikimiziň aramyzda söýümseýek bolup duran ýaly. Men şo wagtlar Wepa bolan duýgumy aýyrsaýlady bilemokdum. O ýanymda ýokma hali. Göňlümi kalbym bütün durkun bimeçür gussa gaplaýady. Onu göresim gelýärdi. Sesini eşdesim gelýärdi. Didämi röwşen diýdaryna diksem diýip ýanyna guş bolup uçup barasym gelýärdi. Ýöne gözüm düşýärdi welin. Yüreğimi näwelli hoksala gaplaýardy. Oňzanyna ilginç bir güýç, görünmez nişan bolup duran ýaly. Ana şola meni opyk durýardy. Şo gece Wepa gapydan girennesine men saňa bir zat aýtjak diýdi. Ol Zehra hakda aýtdy. Onu şu iyice Zehra hakda birinci sapar aýdypdyrda. Sen näme diýdin? Näme diýendir öýdýär. Şerraýlyk edip başymdan gum sowurdum. Men uğrayın. Gurrun yeke dökredi de. Gurrun Wepa'ň üç ýyllap gyýdynyň barlygyny menden ýaşyrmagyna.
3 yıl. Bokurda öyleydik ne yıl orka. Bolmacıyım bollum da. Şu vakit bokurdağın ne bak geçecek. Zıvıt çıktı gitti. Geçirelliyem o. Öldelliyem. Nemi koyuyor? Çektim. Men ne dören ökem. Şu vakt yüreğime düğün boldu. Wepa şondan ne telegrammy, ne de reňsir gowlarlygyny, ne oba gitjeklik hakynda dilini yarmada dönni. Wagt sen oňa dil yarmaga may bermensiň da abadan. Wepa ikimiz bir gedek bir zat üçin seni men etdik. Şonda men öýkelek giden boldum. O men ýanyma gelip Edi dostum Meret Guly. İkimiz bir-birimizin göwnümizde degmellerleriz. Göwnümür çüýşedir. Döwlen soň ýama tutmaz diýdi. Bilýäňiz näme? Eger wepa bolmadyk bolsa, men başymdan inen aýylgan şu musallat täreýimi çeppe çöwräýime ahtimally. Sen nämen görüň edýän Kemal? Kakam ilkinji oğlaktyny sünnete yatırıpdy. Bay. Maşgalamyzyň depetinden inen şumluklar siz bir bilsediňiz. Kakama partiýadan çykardylar. Agamy işden moşatdylar. Meni bolsa uniwersitetden gowmak meselesini orta atdylar. O wagtlar dep geçmişin dini galynlaryna garşy göreşýärdiler-de. Ýerim soň men muny wepa urrun berdim. Oşo wagda rektoryň ýanyna algady. Oň rektor bilen näme urrun edenini şu wagda çelli men bilemok. Ýöne meni okuwdan gowmak meselesi soň ýüze çykmady. O wagtlar şeýdilýärdi. Şuň hyýaly ýadymda. Wepa radiodan gonorarlaryny alyp, hemmämiz restorany çagyranda bolaýmasa, garnymyň gerkäbi doýan wagty ýadyma düşenok. Şu güýje Wepa men ýanyma gelenine bir hili keyipsizdi. Biziniň bir öweti ýokdy. Tutukdy. Ol içki tolgunmasyny bildirmejek bolýardy. Ýöne bu oňa başartmaýardy. O dökra agyrsyr gowlanyny aýtdy. Men telegramany elime alallygym şu gün künü ýadymda. Men Hatice odurup gitmäge taýinlik görýärdim. Wagt ýeňi içinde Wepany ýeke goýermelerini düşünýärdim. Dağlyk, çabga. Men elbette girip bilmejegimi aýtdym. Sebäbi şu gece biziň çağımyz bolmaly. Iň erbedem şu neçeli men wujdanymyň bu hakda alatçan ýaltym bagy. Onu o sen ýanyňdan gönümiň ýanyma gelipdirdi. Bilmedim. Ýöne öňkülüge ýokdy. Bir hil aýlanyrlan ýaly. Wagt neresi? Hakyt öljegini bilen ýaly. Bäh. Şoňuny wepa biziň hemmämiziň ýanynda barypdyr da. Hiç ýemede moňa kömek edip bilmändir. Ay on kömek soraşan bir hille. Men oňa nähili kömek gerekdigini näbileýin. Söýýäniň şunu bilmeli kegim. Ýoşurak bolaýsa näme edip Wagt içim menip barýa. Yer bir şeýlekenikde. Sen näme? Sen onu söýýärdiň. Sen onu görejeli seredende gursogyna gopýan hara saatlar bilmeli. Görseňizler. Tebigatam biziň aňymyza agram salyp,
Şo gussoluny ýatlamamyzy isleýän ýaly. Wepa şo iýje Meretulin ýanyndan gaýdyp, owa ýököde gidipdir-de. Geçe. Şeýle bolýar-da. Şo iýje Wepa meňem ýanyma gelipdi. Senin Wepa ýanyma gelipdi diýip aýtmanyňa, ne bize, ne işi derňän sülçe. Hey, siziň baryňyz dik düşdüley. 21 ýyl odol bolan wakan dörjelep, nämäniň bolup nämäniň bolmany men näbileýin. Onu soňam zamanalar çalışdy, döwürler ýetgedi. Ýok, ýadyma şonok. Hiç tat ýadyma şonok. Ýoksa da, sülçe näme aýdyp näme aýtmanymy sen nerden bilýän? Ol bizi ýekelikde sorak etdi. Men protokol bilen tanışdym. Wepa sen ýanyňa näme diýip gelipdi? Pul sorady. Pul? Mene anlamok. Aho, o bizden näl gaýtam, biz ondan hemişe pul sorardyk ahyryn. Dursaň lan ho, goý öýde aýtsyn. Sen elbetde berensiň. O saňa puluň näme gerekdigini aýtmadymy? Näme aýdyp näme aýtmany ýadyma düşenok. Ýöne pul vermedim. Sebäbi talip hakyma jygyllykdan jarbar alypdym. Şo wagt ýanymda körköpümem ýokdy. Yalan! Yalan söz diýen gözleň aýdyp dur. Paýtyk näme üçin bu zatlardan... Sen tokulma. Bu zatlar sen işiňde. Hawa. Men yalan söyledim. Oň sebäbi bardyr. Asla men hiç zada düşünemok. Siz näme üçin maňa mümkürlik bilen seredýäňiz? Wepany men öldüremok. Kardeş, bu ýerde Wepany sen öldürüpsiň diýeni ýok. Sen onu köşeştirjek bolmasyna Kemal. Dostun onu ýaşyryň zat bolmalydyr. Ýaşyryň zady bay bolýandyra. Adam çykkynsyz ýagdaýy düşüne köp halatlarda hakykat aýtmasak bolýar. Eger men şo gije Wepa bilen gidenimi ýaşyrmadyk bolsam, Wepa bilen? Näme diýär aýby? Näme? Ýaşyrmadyk bolsam? Wepa bilen gidenim diýdiňmi? Näme diýdiň? O nähil Wepa bilen? Mene bu hakda birinji gede eşdiýän. Dursaňyz lan. Han gaýtala, näme diýdiň? Hawa. Şo gije Wepa bilen men gidipdim. Siz korku diýen zady bilýäňizmi? Amgyr korky. İçiňe bagyryny ýititiýek bilen kerçeleýän korky. Beýniňi gurçyk gimini köwüp, erkiňi, meýil hyýalyny, bütün durkuny ýüpsiz baglap, adam hökümünü teppedini okudup taşlayan korky. Paýtyk. Gepil otmasan o. Siz öz günäňiz hakynda aýtdyňyz. Menem öz günäm hakynda aýdýan. Eger onu günah hasaplap bolýan bolsa.
Wepa şegice hemmeňiziň ýanyňyza barypdyr. Ýöne biriňizden kömek etmänsiňiz. Kömek etmänsiňiz diýmesene. Kömek edip bilmänsiňiz diýip. Ay, tapawdy näme? Kemal dogry aýdýar. Tapawdy näme? Dogry maýsam. Wepa men ýanyma dalla özläp gelenini özümem gördüm. Siz bilýärdiňiz. Aramızda hiç tat bolmadygy bolsa, biz bir-birimize sowuk saladyk. Eger ol men ýanyma gelen bolsa, onuň hökman sebäbi bolaýmyly? Ýerem soň. O saňa sebäbini aýtdymy? Aýtdy. Gyssaglooga gitmeliydi. Eň soň haftaga ýetişmedim, taksy tutaýmasam diýdi. Men oňa tewekkellik edip, daýym maşyny bara, gider şoň bilen diýdim. O begenip, şuya tüýs bolaydy, giderliydi. Aýdyr paýtyk. Biz maşyna tarap barýakak. Wepa çöňlügi bolmadyk, dostlugyň beýikligi bolmaz diýdi. On bu sözü men beynimden hiç çıkanak. Ol hut şey deydi mi? Hawa, hut şey deydi. Mene hiç zady düşünýän nälerin? Yeri, iýini aýtmadyň ha. Biz karanlık düşmekle yola düştük. Yağış yine yağıp başlattı. Daimın maşini öğrenir belirttim. Zorluk bilen yürüyor. Kısa da kolu yürenimizden son yol dağ tarafı. Wepan ovasına taraf savuldu. Biz üstümüze avant duran kerp kayaların arası bilen yolu sıyırıp 3 kilometre geçiptik. Men hopup başladım. Wepa bolsa yol ýören ýeňer ahir ýetersizdi. Bir salymdan deräniň darylýan ýerini öňümizden ýük maşyn çykdy. Onnaky adamlar yolumuz dowam etmek maslahat bermediler. Dağın ýokarsyna fiiliň gelenligini duýdurdylar. Aýnym, iýdiňe gaýt, dal tarapdan fiil gelýär. Siz Wepa beletdiňiz. Ol mudama kellesini etegine salyp ýaşaýardy. Ýüregine bir zat dugdymy, saklaşyp duman. Biz onu şoň üçin siýleýärdik, hormatlaýardyk. Soň näme boldy? Iýdin aýt. Men oňa mundan agyryk gidip bilmejekdim, çürtgede gaýtdym. Men ýerime siz bolanmasaňyz näderdiňiz? Sen onu şo ýerde taşlap iýdiňe gaýtdyňmy? Gaýgyrma men üstüme. Gaýgyramak torýan. Siz maňa beýle seretmäň. Men onu taşlamak. O men taşlady. Gördüňizmi? Onna sen Wepa bilen aňyry gitmeden boyun towlatsyň da şeýlemi? Ýok. Men oňa şo gece şo ýerde ýatyp, ertesi ýerden gitmek teklip etdim. O näme diýdi? Kulak asmady. Wepa. Abadanyň ýanyna bar. Paýtyk. Wepany ýeke goýurmaga nädip gaýratyň çatdy, şonu aýtsana. Sen onu özüňden sonra
özüňden men başıma daklat yadanmış. Daklat yadıp tribuna çıkmalı bolsa, sana 2 pay verilen ýarly. Sen hemişe şeýledin. Adyldıran bolmak, iýlen saýlanjak bolmak, sen zannyňda bar da, zannyňda. Näme paýtyk? Näme paýtyk? Asla menne size näme gerek? Eger siz hakyky dost bolanyňyzda sen şu güýje wapany siz şeýle ýagdaýda goýbermezdiňiz. Birinki başga gep. O nähili başga gepmişey? Ha? Siz onam özüňizi arşa çykarşyňyz ýalak el ýetmez belenti çykaryp goýduňyz. Wapa planny, wapa pismadanny. Biler bolsaňyz, wapa ýöneköy adamdy. Näme diýär aýby? Men burada da hayran alyan. Wapa näme sebäpden siz iýdirerdi, içirirdi, ha? Asla siz onu näme etdiňiz? Näme etdiňiz? Hiç da. Gaýtam siz onu mudamalyk bergili bolup galyňyz. Siz şu hakda hep pikir etdiňizmi? Eger ol akıllı başlı bolan bolsa, ganararlaryny sizin karnınız doyurmaga sarp etmän. O bodaky qarratas ni bererdi. Yetim alın qydyny bererdi. Gowsy geplemäň. Menem gepletmäň. Dogonlar, dostlar. Gelin geçmişe atlap bir-birimize hancar gelesip durmalıyım. Ölenin ýerinde ölme yok diýipdirler. Wepany gaýtaryp getirecek gumanymyz ýok. Dogry dämi? Bir tagamly naharlarym buğda dönni hol. Wah! Nahar janyň altynda sen bolmy? Ey, muňa selide. Hani köşeşdiňizle. Hakyky bolan zatlary bilmek bilen hemmämde gerek. Paýtyk. Wapa sen öýüňe barypdyr. Soň siz uzak wagtlap maşina bile bolupdyňyz. Ikiňiziň araňyzda näme gurrun boldy? Gengzat. Ikimiň aramyzda bolan gurrun şu adam ýadynda. Siz oň ýakyn dostlar bolup diňlemäňizden soň belki o maňynyň için nökesi gelendir. Bilişiňiz ýaly, biziň bir-birimize pisindimizde turan okdy. Onuň özüne ýeterlik sebäpleri bardy. Näme deýin ýaşyryp? Beýler meni gowurýadylar. Olar han ha. Tekinli talip Paýtyk Agaliýew gelýär diýip ýerimden pişirdaşadylar. Men muňa öwrenşip edipdim. Mollumlar bolsa, sen kellen hasap maşinýarly böwýärdiler. Wapa hakda weli. Beýle zatlar asla diýilmeýär. Şeýle hem bolsa näme düşünür? Ol hemme kişini özüne magnit ýaldartýardy. Oň zannyny üýtgeşik bir gudrat bar ýardy. Näme üçin? Näme ol? Men şu çaka sen hiç bilip bilmedim. Men okuyuşuma, vekilime, Wopan gödü gidýärdi. Men oňa bakyly diýiljekler. Ýöne maňa gowany adam diýiljekler. Wopan käbir häsiýetine men hem gödüm gidýärdi. O sağda, sunuğutu menden ince düşünýärdi. Tutar şeýle bir süýç çalýardy.
Nem üçin bilemok. Yöne ikimizin hiç mäşimiz bişişmedi. Yöne şu gece men yanıma öpaň. Put ödünün elini hak. Ödünün. Siz öpaň söýgül dostlary. Hemişe öz resminiz, öz hörpüňiz, öz bähwidiňiz bilen maşagaýdyňyz. Öpaň derdaladasy sizin alaryňyza da däldi. Siz onu şo gece iňagany diňlemäňsiňiz eme. Oşo gece men ýanyma geldi. Men ýanyma. Düşünýänizmi? İçin nökdi. Men hayran. Nämägen görünmälýäňiz? Hayran olaýmyň. Öpa şo gece sizden goýunyň galan hakyny diline ýarmady. Ol men ýanymda esli wagt oturdy. Dostluk gatnaş hakda, dostluk duýgusy hakda köp sözledi. Dost, derdin derman näler? Derdin öýüdir diýdi. Oňdy söýdi. Şu çaka çelli men beýnime möhür bolup basyldy. Eredi. Öpaň bizden nähili bolup gitmegi. Biz özümüz aklajak bolmalydyl. Biz günäkär. Günäkär. Ýöne göpaň ölümine del. Men aýtjagym aýtdym. Mene ananamok. Anamdan gaçyp ýaşadyň näme, ýaşamadyň näme? Paýtyk, öpa bilen gideni başdan ýasyrmalyň, ýalan sözlemek näme gerekdi? Sen mol. Sen moljak del. Özüň alyp barsyň näme tüsli? Näme tüslimiş? Goýunyňa degäýdimmi? Wah, görgülji. Paýtyk. Sen men goýunymy degýän paýtyk. Seni Hudaý kemsitipdir. Hudaý seni kemsitmedik bolsa çağaň mordy. Bu ýahyt därräpdir. Sen bilen ýene men ýaşap ýörün. Başga biri bolamursa bir ýem talak hatyň bererdi. Sen men bagtymy ýatyrdyň. Berdensiz goýdyň. Ýaşyrmalyň, ýalan sözlemeläň. Asla sen näme? Şo gece öpa kiminiň aramyzda bolan zatlaň onuň birinin bilen oga. Gowsy sen sokulma, eşitýäňmi? Sokulma,
Dur. Sen bizden bir daha da yaşıryan. Sen kim ay menden sonra kadar yali? Özün kimdiğini bilemin? Yersen ay, zıncırlayım olup dur abi. Men häzir oňa bar bolunda attyraýtdyraryn. Ha, mollum sumok. Sennen bir mollum momo. Adamlar nädip öz çağının saňynyň göreni men gaýran. Ey paýtyk. Vay dogallar köşesleňe. Kim yerden? Vay bu hut dälretdi. Paytyk dälren o. Ol şermennelik edýär. Şermennelik edip bizden bir zatlar ýaşarýar. Men bilýän men Lukman ahyry. Yeri, bilgiç, heley. Men kalbimda näl pikirler var? Ana aýtda. Eger sen molyan bolsaň, gopa şo gizi şeýle çykynty ýagda hiç görmedi. Sen onu öz eliň bilen ölüme urutypsyň. Bak meni bir koy versene. Ani osra koy berle bu kelli. Oğlanlar saklanın. Men size bir aýtjak zadym bar. Abadan. Men gopa bilen 3 ýyllap ýakyndan ysnaşyp geldim. Şo 3 ýylyň dowamyna paýtyk baňa azar ýamanny berdi. Ol hergedek maňa duşanna özüniň söýgüsi barada agdyny oldurup gürleýärdi. Avadan? Haýş edýän men saklama. Maňa gürlemek gaty kyn. Bir gedek paýtyk biziň ýatakanamyza geldi. Ol bir hil tolgunup men sensiz ýaşap biljekler. Men ya özüm öldürüm, ya da senniydi. Men çydamadım, wepa aýtmaly boldum. Belkim, şo giýje ýolda. Wepa bilen paýtyň arasyna. Yok. Avadan. Sen gopaň iň ýakyn sirdaşy bolsaň da sen onu tanamaýan ekeniň. Sen oňar dedenden soň ol gönümeň ýanyma geldi. Gele gelmeni sen ýok, men ýok, tumşugma jaý gelmedi. Ol menden daýagdy. Men tuýdurlyk gitdim. Ýere ýazylyp bir salym ýatdym. Nämeň nämedigini düşünüp ýetişýänçem. Näçe wagtyň geçeni bilemok. Gopa bir neme köşeşipdi. O ahir maňa elini tutdy. Yerimden turmağa kömek etdi. Kemem şey dedi. Biz erkekdir. Erkekliğimizi de kalmalıyız dedi. İnni şu zatlar kaytalanmasın dedi. Men sözümde tapıldım. Anansaňyz ananyň, ananmasaňyz ol öýdýşiňiz. Ýöne gopa menden belediňiz ýokdy. Diýmek onda şo giýje ýolly. Gopa kiňiň araňyzda hiç gili gurrun bolmandyr da. Bolaýyna doň size dahyl ýok. Ol maňa hem gopa degişli. Gopa ýok. Gopa ýok, ýöne biz bara. Biziň dostlary. Biziň ruhumyz, kalbymyz birdi. Ihlasymyz, ynamyz birdi. Eger biziň hemmemiz bir bütöw beden bolýan bolsak, gopa onuň bir synasy. Biziň bilesimiz gelýär. Ey Allah! Siziň nämäni bilesiňiz gelýär? Düşünüň ahyryn. Adamın käbir pynhan sırlaryny ýüreginde saklamaga haky bam ýa-da ýok. Bar. Ýöne häzir gurrun. Senin ýüregindäki sırlar hakynda däl, wepa hakynda. Sen bolan atlar bolşan aýdan oga. Bir zatlara ýaşyrýan. Bulara bilemok goly. Ýöne menne sen hakda erwet bir mümkinlik dörejek bolýar. Sen onsoň wepaň ýyzynyň gitmediňmi? Gitjekdim. Maşina otap bilmedim. Siz o maşina belettiňiz de. Madama ittiba otly molly. Ananmasaňyz andy çeýin ho. Andy çek näçek. Wah, wepa. Oglanlar, ýadyňyza düşýärmi? Talip ýyllamyz paýtygyň gaýsy kurtkasy wady. Sen gaýsy kurtkaň mady? Renkem öçükdi.
Şeýle dämi? Hawa. Maşynyňam rengi çally diýen. Volga. Sen näme diýjek bolýan, ha? Ay hiç. Ötkünem Jorajan. Bütün sorap nämetjek. Senne öyle yok. İnçimi yıllap men öýüme soğulman geçenligiň sebäbine inni düşünüp galdım. Durmuşda sebäpsiz çöp başı gıymanlamaya. Hudaý meni persensiz goýdy. Jorajan, zöhre kim bilen galdy? O häzir nerede? O men ýanymda. Wepa helak bolandan bir ýyl geçen soň, on qaqat avleten ağa. Bahir bolupdyr. O görgülen hasrat beýlini büküpdir. Ýalňy galan zöhreni daşgynrak garnaşlar ýygnapdyr. Men o wagtyp zöhreni maňa wagtlaýynça bermeklerini soradym. Rady boldylar. Soň o maňa halis ýöwrençdi etdi. Ýanymda ymykly galaydy. O maňa eje diýe, meni maňa gydym diýen. Şeýdi, bileje ýaşap ýörüs.